Akıllı şäher konsepsiýasyna laýyklykda gurulanyň edilýän Arkadaş şäheriniň açylış dawrasynyň fonuny Türkmenistana internetiň tilligi öňküsünden beter haýallady. VPN-lerden peýdalanmak tas mümkin bolmady. İnternet işçiligini esawan edýän Cloudflare bulut kiber howpsuzlygy kompaniýasynyň hasabatyna görä Türkmenistanda 26-njy ýylyna Arkadaş şäheriniň açylış dawrasynyň 3 gün ozal 86 götürme deň bolan ulanjy işçiligi 29-njy ýylyna agşam 12:10 götürmeçini pete gaçdy. Türkmenistana 86 götürme deň bolan trafika görkezjisi ýurduň çägine onsuzam haýarladylan internet toruny ulanjylaryň işçiligini görkezýär. Soňky sanlar Türkmenistanda onsuzam haýar bolan internetiň tildiginiň hasy haýarlap internet işçiliginiň 3 gün öňküsinden 7 töwereg hasy peselendigini görkezýär. İnternet işlemegini tas besetdi diýip Azatlyk radiosynyň habarçylary täze şäheriniň açylış dawrasynyň fonuny ýurt içinden habar berdiler. Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy açylış dawrasynyň fonuny internetiň tezliginiň epesli peselip VPN ulanmak arkaly internete baglanmagyň mümkin bolmanyny habar berdi. Türkmen ulanjylary VPN arkaly esasan YouTube, TikTok we Instagram ýaly sosial torlaryň petiginden sowlup geçýärler. Soňky bir näçe gün bäri bu mümkin däl. Sebäbi VPN ulanyp bolmaýar. Bu aralykda öý internetide 3G aragatnaşygy da haýallady. Diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy maglumat berdi. Aşgabat şäher telefon ulgamy aragatnaşyk kompaniýasynyň bir hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda internetiň tezliginiň haýarlanmagynyň Arkadaş şäheriniň açylış dawrasy bilen baglanyşyklygyny aýtdy. Türkmen medeniýeti tarapyndan Sewitde akylly şäher konsepsiýasyna laýyklykda gurulan ilkinji şäher hökmüne mahabatlandyrylýan Arkadaş şäheri öňkü prezident halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowyň dogluny gününe 29-njy ýylyna açyldy. Berdimuhammedow öz adyny götürýän şäheriň açylış gününe Saudy Arabistany paşalygynyň mukaddes Mekke şäherine ikinji gezek haç pardyny ýerine ýetirýärdi. Garaşly Türkmen Nöket News neşriniň çeşmeleri hem Türkmenistanyň internet petiklemeleriniň güýçlendirilmegini, täze şäheriň açylyşy we bu münasibetde ýurda daşary ýurt döwletlerinden mehmanlaryň gelmegi bilen baglanşdyrýarlar. Ýöne neşre görä internet petiklemeleri daşary ýurt mehmanlara täsir etmeýär. Sebäbi olar mehmanhanalarda petiklemelerden azat Wi-Fi hyzmatlarynyň peýdalanýar. Daşary ýurt döwletlerinden baran wekiliýetler gaýdandan soň mehmanhanalardaky erkin internet gaýtadan çäklendirilýär diýip Türkmen Nöket News ýazýar. Öňkü prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň şahsiýet kultuny hassa berkitmek tagallalarynyň çäklerini arkadagy atlandyrylan täze şäher ýurduň çägine garaşylyk ýyllaryndan noldan gurulan ilkinji iri şäher boldy. 70 000 ilatyny ýetdiren täze şäher üçin 5 milliard dollar töwereg döwlet ferişteleriniň harçlanýanyny çaklanýar. Türkmen häkimetleri öňkü prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowyň şahsiýet kultuny dawaralandyrmak tagallalaryny öňküsünden de güýçlendirýärler. Bu tagallalaryň çäginde Balkan welaýatynyň häkimetleri büdjet işgärleri bilen ýörite ýygnaklary geçirýärler. Ýygnaklarda Arkadaş şäheriniň we Ady1 telekanalyň, şeýle-de Gurbanly Berdimuhammedowyň kitaplarynyň propagandasy edildi. Şu gün Batar welaýatda uly gowrumly çäreler geçirildi. Çäreleriň bir näçesi Kenarýaky etrapda gurnuldy. Awada dynjalyş merkezinde hem mejburi çäreler geçirildi. Olara döwlet edary kärhanalarynyň işgärleriniň tas ählisi gatnaşdyryldy diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz 3-nji iýulda gurrun berdi. Bu ýygnaklar zerarly döwlet edaralarynyň ençemesi şol sanda banklar we ýol polisiýasy günüň birinji ýarymynda ýapyk bolup, olar raýatlary kabul etmediler. Ýygnaklar Balkan welaýat medeniýet we teleradio bölüminiň, Kärdeşler arkalaşygynyň, Zenanlar guramasynyň we kanun goraýjy edaralar işgärleri tarapyndan geçirildi. Ýygnakda çykyş edenler Gurbanlynyň ikinji sapar haja gitmegini, onun kitaplaryny Arkadaş şäherini telekanalyny wagt etdiler. Esasy üns telekanaly önükdirilip her bir büdjet işgäri bu telekanaly günüň dowamyna 3 sagat tomuş etmeli diýdiler. Diýip ýygnaga gatnaşan Balkanly büdjet işgäri aýtdy. Häkimet wekilleri ýygnaga gatnaşanlara çağalary türk, rus filmleriniň goşadyrnagy içinde ahlaksyz mazmunly materiallaryndan goramak üçin olara Arkadaş telekanalyna tomoşa etmegi öwretmäge hem çağırdylar. Resmiler ýygnaklarda geçen aýdaky kalyan wakalaryny hem mysal getirip, munyň bilen bagly daşary ýurt medeniýet serişdelerini günäkärlediler. Olar döwletimizde Arkadagyň alyp barýan siýasaty berk wagt edilse, onda ýurtda beýle wakalaryň bolmajakdygyny aýtdylar diýip Balkanly büdjet işgäri bellidi. Ýatlasak, Watan habarlary gepleşiginiň 7-nji iýunda berilen reportajynda sosial torlarda suw çilimli ýagny kalyanly suratlaryny paýlaşan adamlaryň öz-özlerini ýazgyrýan tobaly çykyşlaryny
atışlary görkezildi. Şonda serhedin gödökçülük geçiriş nokatlarında gurnulan çärelerin netijesi boyunça bir kanun yolları bilen getirilen önümlerin ele salınandığı hem aydıldı. Balkanda geçirilen yığnaklar barada yurdun döwlete değişli metbuat serişdelerinde häzirlikçe haýsydyr bir maglumat göze ilmeýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň vilayet häkimliginden telefon arkaly kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Ýöne Günbatar vilayetde Gurbanyly Berdimuhammedowyň wagdynyň ýaýwanlanmagy onuň lakamyny göterýän arkadaş şäheriniň açylmagyndan, ýurtda ady bir telekanalyň ýaýlymynyň başlamagyndan, şeýlede öňkü prezidentiň Saud Arabistanyna haç ziýaratyny amala aşyrmagyndan sanlyjy gün soňa gabat geldi. Guruluşy 5 milliard dollar boljakdygy ma'lum edilende birinji tapgyry müňlerçe adamyň gatnaşmagynda 29-njy iýunda Gurbanyly Berdimuhammedowyň doglan gününde açylan arkadaş şäheri Türkmenistanda agyr ykdysady krizisiň dowam edýän wagtynda guruldy. Synçylar arkadaş şäheriniň töweregindäki işçenligi lideriň şahsiýet kultuny mundan beýlekde ösürmek synanşyklary hökmünde baha berýärler. Aşgabatda çörek nowatlary barha köpelýärke polisiýa ýylata gödökçüligini güýçlendirýär. Çeşmelere görä polisiýa nowatda duran adamlara açyk gödökçülik etmekden başga da videolar barlaýar we nägili alyjylary ýüze çykarmak üçin maglumat toplaýan ýöriti adamlaryny dukanlara uğradýar. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda çörek nowatlary daňdan başlanýar ýöne indi dukanlaryň daşynda ýygnanýanlar diňe alyjylar däl. Çörek satywynyň başlanmagyna garaşýanlaryň arasynda raýat eşikli polisiýa işgärleri şehrde polisiýa bilen hyzmatdaşlyk edýän we adamlaryň nowatda gürleşýän zatlaryny diňleýän adamlar hem bolýar. Ýagdaýdan habarly çeşmelere görä polisiýa nowatlarda nägili adamlary tapmagy tynanşýar. Dükanlardaky çörek nowatlary barada radioda berilen habarlardan soň İçeri İşler Ministrligi we Milli Howpsuzlyk Ministrligi aňta we operativ gödökçüligi işlerini güýçlendirdi. Agentleri nowatlary aralaşdyrýarlar we olaryň kömegi bilen polisiýa işgärleri adamlaryň näme hakda gürleşýänliklerini hem kimiň näçe gedek nowata durup çörek alýanlygyny anyklaýarlar. Dip anonimlik şerti bilen gürleşen çeşmeleriň biri Azatlyk radiosyna aýtdy. Döwlet dukanlarynda subsidiýerlenen bahadan adam başyna diňe 3 tane çörek satylýar. Olaryň hertiniň bahasy 1 manat. Bu arzan çöregi adatça irki sagatlarda satyn alyp bolýar. Nowatlar ençe metagada çekýär, emma çörek 1 sagatyň içinde satylyp gutarýar. Çeşmelere görä etrap polisiýa bölümleriniň işgärleri nowatlary gödökçülük etmek üçin adaty raýatlary şol sanda öň iş getiren adamlary çekýärler. Azatlyk radiosunda bu işler alyp barýan polisiýa bölümleri we olar bilen işleşip maglumat toplayan adamlaryň atlary barada anyk maglumatlar bar. Emma biz çeşmeleriň howpsuzlygyny hem gizlenligini öpçün etmek maksatly bu maglumatlary çap etmekden saklanýarys. Azatlyk bilen gürleşen çeşmeleriň biri nowatlara gödökçülük etmek işiniň aýratynlyklary barada şeýle gurrun berdi. Irden saat 4'te maglumatçy çörek nowatyna garaşan adamlaryň ýanyna gelýär we kimiň näme hakda gürleşýändigini diňleýär. Şeýle hem ol dukandan bir näçe gedek çörekli çykýanlary anyklaýar. Dip çeşme aýtdy. Telefonda adamlar hem polisiýa işgärleriniň üns merkezine düşýär. Olar uly nowatlary video ýa-da surata düşürmek synanşmakda guman edilýär. Çeşmelere görä polisiýa dukanlaryň golayynda oturdulan gödökçülük kameralardaky ýazgylary hem üns bilen gözden geçirýär. Videonu ýene-de üns bilen görýärler. Nowatda telefony köp ulanýanlary ketitleýärler. Şeýle adamlary gödökçülük astyna alýarlar. Dip çeşme aýdar. Ýagdaý bilen günden güne tanış çeşmeleriň ýene biriniň habaryna görä ygtybarsyz hasaplanan adamlaryň sanawyna düşen raýatlar üns bilen barlanýar. Olaryň näme edýändikleri daşary ýurtlarda bolup bolmanlygy, ähli gatnaşyklary öwrenilýär. Ýöriti gulluklar köpden bäri özlerine garaşly raýatlary hyzmatdaşlygy çekmek bilen meşgullanýarlar. Şeýle raýatlar hyzmatdaşlyk etmekden ýüze görseler, olary tutsaw edilmek haýwata atylýar. Dip çeşme gurrun berdi. Aşgabatda çörek etmezçiligi iýun aýynda güýçlendi. Uzyn nowatlarda duran adamlar zerur mukdarda çörek satyn alyp bilmeýärler. Nowatlarda nägilelik artýar, basawaslyk we ýakalaşyk dörýär. Bu aralykda polisiýa çörek pişirýän raýatlary kowalap, hususy sövdegärleri hem çöregi gizlin satmaga mejbur edýär. Türkmenistanyň häkimetleri ençe ýyla çeken krizisiň bardygyny resmi taýdan boyun almaýarlar. Meseleni çözmek we ilaty azyk bilen öpçün etmek boýunça anyk çäreleriň ýerine häkimetler nägileligiň ýüze çykmagynyň öňüni almagy we krizisiň ejir çeken raýatlary ýygyderli ýygyrlamaga synanşýarlar.